Ogulşeker jan sen maňa sagan diýdiň meň indi işim bar ýagly çörek kesýän. Ertiriňiz haýyr diýmäne-de utanýan men. Ýöne ýagdaýyňyzy soraýyn diýdim ahyrym. El-aýagym titräp dur ýene. Ýani gowam, kän on ýaly gowam däl, normalny. Ýöne ýagdaýyňyzy soraýyn, salamlaşaýyn diýip açdym. Düýn näçe adam näçe ýerden nahar ugratdy. Çorba, sorba, şolary gyzdyryp çyka iýeýin. Häzir Gülälek gelýär. Abraý bersin akylym. Şon ýaly. Gowmy ýagdaýlaryňyz otyrsyňyzmy sag-aman. Näme işleýäňiz, näme täzelik, näme könelik garaz. Çorbajyk içeýin diýen menem. El-aýagym muny titreýär. Aý şon ýaly. Bu gün kellebaşaýak zakaz etdim agşama üýşüp oturyp iýeliň diýip joralamy çagyrdym öýden çykmaýyn diýen akylym. Ýa Allah. Ejelerine gitdi. Paketjagym boşadyk gelip dur dolduraýyn diýip. Saňa podarka. Maňamy? Batyr bar-a biziň Batýamyz. Hawa. Akylym. Soltan öýmeler. Hawa. Şoň gyzjygy bar bir gowja gelin Soltan diýip nemede, Talkuçkada. Talaçuçkada. Şol her gezek iberjek diýip ahyram tutdy seni. Jana. Menä satyn aldym saňa-da podarka berdi. Ýöne maňa ýaman öz arzan berdi. Hmm, Gülälek eliň datly geljek ekeniň-ä. Göräýdä öýmeleriniň gowudygyny. Jana, gülüm jan. Ülpülläp dur, ülpülläp. Taňry ýalkasyn. Şuny Gülälekden ugradanyň üçin hasam ýüregim alkynyp gitdi şu wagt. Mundan bir zat almak bar-a bir bagda gyz mundan bir zat almak. Güläş. Ene Soltan öýüme. Sag bol akylym. Taňry ýalkasyn, döwletiň artsyn. Haý boljak. Horlanaýdym goý. Bu gün myhman çagyrdym öýe. Men gitmedim. Kelebaşaýak zakaz etdim. Ýene häzir Gülälek süsüp alyp gitmedik bolsa, Hudaýa şükür alyp gitmändir. Pakyr balam at diýjekdim. Pakyr balam ýazaýyn, küleňkamy ýazaýyn. Ondan soň bärde ýag çörek zakaz etdim. Ondan soň Goňşymyzdan salat getirtdim. Garaz, barymdan bazar eýläp, çikge myhmanlarymy garşylaýyn birem salonçy gyzy çagyrdym, ýüzümi-gözümi arassalatmasam bar-a, tokaý boldum akyl. Elimden gelenden bu gün aktiw bolaryn, inşallah. Şolar ýalak. Köp kişi köpräk zat paýlaşaý diýýär. Näme paýlaşjagym bilemok. Ne, şoňa ysgynym ýok, ynansaňyz. Belki ynanýan dälsiňiz, ýok haky ysgynym ýok biraz. Ogulşeker jan sen maňa sagan diýdiň meň indi işim bar ýagly çörek kesýän. Gülälek sen tože bular ýaly zatlary edip bilýäň da. Oýun etýäň a. Zadyňa. Men ýesli çoý ýolbarsa üç nahary birden bişirip berýän heleý. Bizi göreňzokla Güläş. Tagam sen gelmeseň bilmersiň agşam gelseň. Posudamam Gülälek alyp beripdi. Şu jaýa täze göçemde, täze jaý alamda. Bilýäňmi ýadyňa düşensoň begenip aldyk. Hawa-laý, üç adam bolup göterdik. Içine goýup ber. Tolgunyp täze ýallyk diýip nätdik. Hawa, Allajan her kim isleýäne ýetirsin. Hawa, Allajan. Öý bolmaýana öý birinji bersin Allam. Hawa, hakyky, esasanam dul pahyrjyklara. Hakyky, ana. Öýde gep çekmegiň nämedigini gowy bilýäs diýip diýýäň. Ýok, ýöne genjemizden närza ýerimiz ýok. Ýok, Hudaýa şükür. Görgüljigim ýok. Sag bolsun ondan. Allah razy bolsun. Her bir genje etmeýär oň edenini. Öňem bir ýatak. Al akalym şuny. Häzir goýuşdyryp paýlaşdyrarys. Ine. Çalam, çaly. Mähri, telefon goýasy. Sähra beýdip adamyň agzynam suwartma gyzym. Dünýäsi al iýip görkez akyly. Iýip görkez. Iý, iý. Iý ýüzüň gözüň. Ýapma iň soň kamera ýapylansoň iýmeli. Sen iň soň kamera ýapylansoň iýýäň. Sen iýiber şuma. Ine arwana zakaz etseňem köp getirýär. Şartmy? Iýiber Dünýä. Diýji. Wilka lik gorkazer. Ýok, göni eliň bilen sömläber. Howalagy wilka näme gerek? Bolýa, bolýa, tarhal kafe. Ine. Gülälegiň nämesi? Näme diýilýär? Iň gowy görýän diýilenokda, orsçasyny aýdaýda sen ökde. Lýubima. Lýubimyý kafemi? Menem seni gowy däl, bilensireýän ýöne illeň ýanynda. Wada ýaly. Hawa. Iň gowy görýän kafem ýöne çyndanam. Zatlaryna söz ýok. Men üçin sag boluň ýalňyş. Kertişge. Kertişge hawa. Gaty süýji kellebaşaýaňyzam näme Köp görkezýän men reklama. Häli puluny berip alandyryn men. Ýok, käbir göwreler agzyny suwraýar diýýär, hakyňyzy helal ediň diýip aýdar. Gymmat däl, 100 näçe manat şu. Men gije şumat iýesi gelýär-de, birdenem gapjygynda şo pul çykmasa-da oňa-da gynanýan. Men ugradyp beräýerin, meselemi. Gaýrat ediň, bagyşlaň aýal doganlar. Boldumy? Bet söz ýok. Joralarynam alyp gelipdir indi. Bular indi 10 boldular. Gaçybersinler he ony. Baş ýetiremde güýmenmäni bilýän. Iýip biraz bişirsin ya öýle. Ýeke ýeke öýle. Sährägül. Joralarynam alyp gelipdir bu gün. Aga muňa bir pomoý diýme. Pomoý däl ýöne iýýärdim Gülälek. Diýdiň-ä. Ony diýemok. Ýöne sarma taýýar eken geregem däl. Bolýar, bolýar. Salaý, sal ýüzüň çörek sorap. Ýok, men iýemok, men sarma bar diýdim. Ýüzüň çörek. Al, al, al. Şulary ejemlere bermeli hemmesini. Myhman görýäňmi? Iýdiler, içdiler, produktam aldylar, sözüm ýok. Hana, her kim bir zat alyp gidip barýar şu adam. Hana, her kim bir zat alyp gidip otyr, hä, şu adam. Hana, ellerine seret, dolja gitdiler, hä, ýöne posudalarynam ýuwup gitdiler. Sag bolsunlar. Gülälek bar göterip bilenok, çommalýar, oňa seret. Hana. Gör, dolup-dolup gitdiler. Mähri bukulyp oturma, görnüp otyrsyň. Ine, görgüçikler. Ertiriňiz haýyr diýmäne-de utanýan men. Ýöne ýagdaýyňyzy soraýyn diýdim ahyrym. El-aýagym titräp dur ýene. Ýöne gowum, kän on ýaly gowum däl, normalny. Ýöne ýagdaýyňyzy soraýyn, salamlaşaýyn diýip açdym. Düýn näçe adam näçe ýerden nahar ugratdy. Çorba, sorba, şolary gyzdyryp çyka iýeýin. Häzir Gülälek gelýär. Agyr edersin akylym. Şon ýaly. Gowmy ýagdaýlaryňyz, otyrsyňyzmy sag-aman? Näme işleýäňiz, näme täzelik, näme könelik garaz. Çorbajyk içeýin diýen menem. El-aýagym muny titreýär. Aý, şon ýaly. Bu gün kellebaşaýak zakaz etdim. Agşama üýşüp oturyp iýeliň diýip, joralamy çagyrdym. Öýden çykmaýyn diýen akylym.